Halkara gatnaşyklary institutynyň telekeçilik barada briefing duşugy geçirildi. Duşugyň esasy tematy Türkmenistanyna ýaşlar telekeçiligi çekmek baradaky alınıp barlayan döwlet siýasaty barada boldy. Duşukda institutyň halkara ykdysadyýat kafedrasynyň ulum golemi Badar Mesow, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň başlygy Dädeway Naskuliýew we Täçhir hususy kärhanasynyň esaslandyrjysy Täçmurat Gurdow çykyş etdiler. Sus telekeçileriň ýurdun ykdysadyýatynyň ösüşine goşýan münasip goşantlary bilen bir hatarda telekeçiliğiniň jemgyýetdäki orny barada aýdylyp geçirildi. Ýaşlar öz taýýarlanan biznes planlary bilen bilermenleriň we telekeçileriň öňüne çykyş edýärler. Taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi üçin maýa goýum barada maslahat alýarlar. Briefing Duşugy Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň hem-de Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti tarapyndan gurulýar. Merdan Ataýew, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher geňişiniň baş gönärmeni.